Salam, goýmy adalaryňyz. Bugün kepleşigimizde bugün açyldy dünýäniň iň güýçli, iň öňde barýan fizikçisi mehmançylykda. Salam, gepleşige çakylygym kabul edip geleliňiz üçin köp minnetdarlygym aýtjan. Salam, men Albert Einstein. Bugün men Aman Hümeyniň kanalynda mehmançylykda. Meni mehmançylyğa çağıranlyk üçin özüne minnetdarlygym aýtjan. How Albert Einstein, gepleşige hoş geldin. Hoş gördük. Bu gepleşigimde sana bir näçe soralar bermekçi, taýyn bolsaň gepleşigimize başlaýly. Bilýäňe, men mudama taýyn. İlki bilen özüň barda, nerede doguldyň, näçinji ýylda we maşgalaň barda aýdyp berýän, hoşal bolardyk. Men 1879-njy ýylyň 14-nji martynda Germaniýanyň Ulame owasynda eneden doguldy. Kakam kiçijik bir elektrohimiýa fabrikasynyň eýesidi, emma üstünlükli bir iş adamı hasaplanmazdy. Ejemiň bolsa dünýäsi aýdym sazdy. Ören ustad bir pianistdi. Esasanam Beethoveniň piano sallaryny gatda jaýyp çalýardy. Ejemjanyň çalan sallaryny dinlemek maňa gatul derejede ilham berýärdi. Gatda maşgalan bardy, emma maşgalan men bardyň gatala edýärdi. Daşary çykyp dostlarym bilen oýnamazdım. Sessiz, içime ýapyk berdim we 5 ýaşyma çeli dolu urlap bilen okdum. Çağa döwrümde bolup geçen iki hadisan asla unutmam. Biri 5 ýaşymda watym atamyň kompas bereni we ol kompasda tapan sırymdy. Belki bolsa 12 ýaşymda watym Euclid geometriyasy bilen tanışlygym. Mektep döwrüm barada aýdyp bersem, mektepdäki muallimleriň basınjyndan, ýani okuwçylaryň üstüne gelmesinden we mektepdäki öwrenilýän zatlaryň ýa tutmak ýagdaýyndan şikaýetçidim. Men mektep döwrüne gatokda berdim. Ýokary bahalar alardım. Mudama diýen ýaly synapda birinji bolardım. Biziň maşgalamyzda bir däp destur bar. Garip okuwçy nahar çağırmak däli. Max Talmud adynda bir universitet okuwçysyny her hepde bir gün nahara çağırardyk. Özümden uly universitet okuwçysy bilen tanışmak, gürüňdeşlik etmek gaty hoş gelýärdi. Onuň bilen bilim, matematika we felsefe temalarynda gürleşýärdi. Talmud maňa her görnüşdäki meşhur kitaplary getirýärdi. Bir gezeginde Euclid'in elementleri adlı kitabı getirdi. Kitapdaki meselelerin üstüne işlemeye başladım. Tomu tutarmaka bütün meseleleri çözmek bilen kalmadım. Şeýlekem teoremalara alternatif suwutnamalar tapdym. Anha 5 ýaşındaki kompasdan sonra jadylaýjy we durmuşum ütkeden sowat bu kitapdy. Albert Einstein, sözüň bölýän başla. Ýöne şu ýerde meniň düşünşime görä, seniň hem durmuşyň kitap ütküdipdir. Gelecekdäki ýaşlara kitap okumak höwesini öğretmek üçin näme maslahat berip bilersiň? Kitap gaty başga bir dünýädir. İnsan aklının ara çaýaklaryny zorlap geçmedikçe hiç bir zat ýetip bilmez. A kitap bolsa bu ara çaý geçmek üçin ulanyljak iň güýçli zatdyr. Albert Einstein, eýsem, seniň algebra bilen araň näýdi? 1891-nji ýylda matematika bolan höwesim bilen atam Jakob bana bir algebra kitabı getirdi. Ol tomuz algebra işlemeye karar verdim. Gaty kyn we garşyk meseleleri hem çözüp bilýärdim. Özüme buýsanýardym. 16 ýaşynda ýeki ödüm integral hasaplap, analitiki geometriýany öwrenipdim. Albert Einstein, seniň universitede giren hekaýaň hem ütgeşik eken. Muny biz bilen hem paýlaşyp bilermi? Elbette, gaty täzin bir waka bolupdy. 1895-nji ýylda Zürich'e gittim we Politeknik Üniversitetiniň synagyna girmek istedim. Emma meniň ýaşym 16-dy. Bu ýaşda synaga girip bilmem üçin şahsy we ruhsat aldyk. Kakamyň maslahaty bilen injenerçilik bölümine tawşardym. Synada fizika, matematikadan gaty ýokary derejede bahalypdym. Emma belki derslerde üstünlükli bolmandy. 4 ýyllyk okuwumdan soňra Politeknik Üniversitetinde fizika diplomy bilen uçurum bolupdym. Töweleme, seniň edajaňam şu da. Berekella. Albert Einstein, sana şu taýda ýene bir soragym bar. Sen nädip dünýäniň iň meşhur bilim adamlarynyň biri boldun? 1911-nji ýylda Karl Ferdinand Üniversitetinde professorluk derejesini alyp 1914-nji ýylda Germaniýa geldim. Soňrda Kaiser Wilhelm Fizika Institutunda ýerini ýetirji. Berlin Humboldt Üniversitetinde de professor boldum. 2 ýyl boýunça German Fizika jurnalyna başlyk bolup işledim. Täze östürdüğüm umum atnasitçilik nazariýetine görä
başka bir yıldızın ışığının gün tarapdan döwülüp, parçalanıp biljekdigini hasaplapdy. Bu hasaplamaların bir näçe ýyl soňra Arthur Eddington'un 1919-njy ýylaky gün tutulmasy gödäçiliginde tasdiklanmak bilen şan şöhrata eýe boldy. Bu hadisanyň halkara habar golluklarynda habar bolmagy meni dünýä belli bir bilim adam etdi. 1927-nji ýylda Einstein Nobel fizika bayragyna laýyk görüldi. Ol wagtlarda atmosferçilik teoriýam keniden bir tartışmaly görünenligi üçin bayragy fotoelektrik täsirini açyklanlygym üçin berildi. Albert Einstein, sen näme üçin Germaniýa barmalygy karar alypdy? 1933-nji ýylda Amerikadaky üniversitetleri gezerken German hökümetleri ýewreýleri üniversitetlerde muallim bolmakdan başlap bütün resmi işlerde işlemekden mahrum edipdi. Bir ay sonra bolsa faşistlerin kitap yakmak kampanyasy başlady. Gynansak da mening eserlerim hem ýakylan kitaplaryň arasyndadyr. Bu sebäpden asla Germaniýa barmalygy karar berdim. Einstein, bu soraw bersemmi, bermesemmi dip köp pikir etdim. Ýöne bermekle karar verdim. Senin durmuşundaky iň uly puşmanlygyň näme? 1939-njy ýylda Ýewropada 2-nji dünýä savaşy başlamadymy? Bir ýolun tapyp Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Roosevelt faşist Germaniýalılar atom bombasyny ýasaýanlygyna degişli bir duýduruş hatyny ýazdym. Şol hatda Amerikanyň hökümetiniň uranium gözleglerini we zynjyr reaksiýalaryna degişli bir gözleg etmeklerini maslahat berdi. Belki gaçyp atalygy gözleýän dostlaryma Hitlerim bu ýara ulanmak üçin gaty isleýli bolanlygy näçe sapar duýdurdy. Menin hatlarımın netijesinde Amerika bombany ýasamak ýarşyna ýerişdi we Amerikanyň Birleşen Ştatlary sowuş wagtyny bombany ýasap bilen ýeke döwlet boldy. Käşke bolmasaydy. Ýagny durmuşumdaky iň uly puşmanlygy bu haty ýazmak boldy. Albert Einstein, senin şu E dengdir mc kvadrat adlı formulun var. Şo vardı aýdyp beraýsan? Bu formulatda massa energiýa denkligi ýyldızlaryň energiýa döredilligini açyklamagy trendir we ýadro teknologiýasynyň öňüne açandyr. Häzirki zaman fizikasyna köp goşandyr. Einstein, köp kişiler senin dine bolan garaýşyň bardy bilmeýsler. Bu barada olara näme aýdyp bilersiň? Gon aýtmaly bolsa, men hiç bir dini ananamok. Yani dinlere bir ırım hükümüne kabul etken. Bu inancım bolsa meni köp kişiler tarapyndan halanmazlyga ýol açýar. Älimin kanunlaryny öwrenmek başly başyna bir dini duýguny döredýär. Men bir ateist däl we özüme pandeist diýip bilmer. Bu soraw biziň aklymyz üçin gaty giňiş. Einstein, senin yan yoldaşın kimdi? Yani kim bilen öýlenmi? Näçe çağan var? Men 1903-nji ýylda Mileva Marek bilen öýlendim. We Hans we Edward adly iki oğlum we bir gyzym bar. Ýöne meniň gyzym bardy hiç zat sorama. Çünki onu 2 ýaşyndan sonra hiç görmedim. Hans Albert edil men ýaly bolmasa meşhur bilim adamydyr. Men 1919-njy ýylda Milewadan aýrylşdym. Sebäbi men öz garyndaşym bolan Else bilen hakiki söýgüni ýaşaýardym we onuň bilen öýlendim. Yani meniň bu maşgula ýagdaýym gaty garşykdyr. Albert Einstein'ın insanlyk tarihine goşan goşantlary we eden işlerini aýtmak üçin tom kitap ýazmak az geler. Bu görýän suratyňyzda Albert Einstein'ın insanlyk üçin eden işlerini Johann Roskam tarapyndan ýazylyp surat öwrülendi. Albert Einstein bu gepleşige gelip özüň bardy gyzykly maglumatlary berenligiň üçin köp sag bolsuňyzy aýtjan. Sag bolaman hümme. Senen gepleşige çağırıp meni Türkmen halkyna tanadallygyn üçin minnetdarlygymy aýtjan. Şu ýerde bir zat bellep geçeýin. Ömrümiň köp ýyllaryny bu eden işlerim, geçiren gözleglerime berdim. Indi bolsa muny dowam etdirmek siziň eliňizde. Siz bilen tanışanlygym üçin gaty begendim. İnsanlyğa goşan goşantlaryň üçin, eden işleriň üçin sana köp sag bolsun aýdýan. Ey gödül insan. Albert Einstein iç ganama sebäpli operasiýa girjek wagty şu sözler aýtdy. Men isten wagtym gitmek isleýän. Durmuşymy emeli ýagdaýda uzatmak meniň üçin tersdir. Albert Einstein
1955-nji ýylyň 18 aprelinde iç ganama sebäpli aradan çykýar.